Giyinlik gerek. Giyinlik gerek. Uç karaksız giyinişlik. Ata fen? Asmanı seyre dolu. Açılman yatan nice masırların elemi. Atam men şu alem giyinişliğine şeyle vuruçofum geliyor. Fırlarına çatım geliyor. Uçu vermeli oğlum. Açı vermeli oğlum. O ne edip atam? Ol dine sana bağlı. O ne eğilmana bağlı? Beyik ardular dine hıyallardan başlanıyor. Hıyale gelen zadın ele geliyenliğini aya uçan adamlar var vaat suud ettiler. Vahş vaat geçmişe düşüp bordadı. Adamlara aya uşak doğru aytsan onlar inanar mıdılar? Yok atam, inanmazdılar. Ana gördün mü oğlum? Şoň üçinem parçıktan yer şarını yasan Albiruni alimden bolanyny üçinem adamlara ayı uçmak başarttı. Onu men näme etmeli atam? Özüňe anamly bol. Saatlik. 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 Saatlik diýen men sana. Ne ettin bunu? Ne ettin? 10 kuartlı işlədiydim. Sen onu 220'ye çattın. Ne ettin bunu? Yadımdan çıkıptır. Yadına 20 tıklat. Ne etip yadımdan çıkýanmyşyň ay? Ay, men aydan zattım. Sen oğlundan edip buğulundan çıkýan. Ova, hemişe men günakarda. Ha, uy. Bağışsa Jigimcan. Men ne köne günah? Şu yadından çıkaranda şappadım duşuraymandırına sana. Ay bolýa howagam kömek edäjekdim da. Kömek etjek. Ova. Kömek etjek. Ova. Bar onun atlara seret. Barana iňuli kömeň şo maňa. Näme ulýan? Sana diýen näme ulýan? Agam gaterwet ýüzüm garalypdyrlay. Kimin ýüzüniň garalygyny gorkadyr men sana. Gel bäri. Oynetdim o agam dursana. Dur ha oynetdim. Gel bäri. Gel bäri. Bolýa Dur diýen. agam bolýa oynetdim diýen. Gel. Dur. Kaka, geldin mi sağaman? Şükür geldim. Sarıgan atlarınızı getirdim. Şulardır da yerine. Arman kaka, dağını yetişeydi. Näme bula goýlyk golly bäzde men şäherde baldym. Bula goýlyk däl kaka, başa gaýlyk bolly. Bolmanan biler bilmesi zatlar çatıştırıp bördüň şeýle borda.
Onuna atlaňyzy seyretmelek seniňiz. Atlara deşerin kaka. Esasa şu kitapla okap çıkayın. Oku kitaplarını. Ben atlaňan. Elingdekiler alıp geleceğim. Öňünden aýdýan. Menden ruhsatsız hiç de elläýme. Bolýa agam. Nazar. Görsene bu yerlerin gözelliklerini. Bu gözellikden has ýa-da gözellik bar men üçin. Ýoluňa seretsene. Sana seyredesim gelse näme diýin? Yigit diýeniň agrasy bolsa da kilçerip görme. Kim kilçeriýär? Men kilçerýärmi? Ha? Hani besetseniz läň. Be. Aslym gaýdasyňam gelmedile şul oldu. Be. Näme boldy Nazar? Bilemok. Düşüp göräýmesem. Näme üçin beýdiňe? On köçetligini terbiýelejek görýän. Be. Oýuny uturjak gäl olsaň. Biraz közelmem görsinne. Hansen keyjegim aylanber wakaly. Ahyra bir suwsap dolanarsyň. Salam jigim. Salam. Kim bolarsyňyz? Menmi? Ýok, men. Owa siz. Be. Muň ýeterje degen aý. Men Gülmehrem. Sen kim? Men Şatlyk. Jigim, şu enjamyny görüp bilerimmi? Elbetde. Ýöne serasap bolarsyňyz da. Muny kim ýasady? Agam. Ağaň? Owa. Ağaň nerede işleýär? Atlara seredýär. Nirede? Anha şu olaydı. Be. Çılşırım lenjam. Ýöne köýden kämil urnalypdyr. Ağaň bu enjam näçe tapyllyka? O ýokary bilimlimi? Ýok. Bu enjam ýasan adam, diňe atlar ýede getip ýören adam bolmaly däl. Muny ýasamak üçin ustahana gerek, laboratoriýa gerek. Agamda şeýle ustahana bar da. Şunu gözümün öňünde ýasady. Jigim şu ustahanany görüp bilerimmi? Elbetde görüp bilersiňiz. Ýerime düşüň. Geliveriň. Siz hanha şo ýerik bar berin. Meni agam çagyryp geljek. Bolýa.
Şonu alıp ber. Şonu alıp ber. Teresat bol. Bu yerde ara gatnaşygyma tutanok eken. Näme sekke? Ayağım juda ağrıýar Maýsa. Sen git de kömek getir. Yok Gülmehrem, men seni ýeke goýup gidip biljek del. Adam gara ýokmy bu töwerekde? Beýdip niräçeni ýeters bu nätekiz ýodalarda. Salam gyýlar. Salam. Bolsa da ýetişäýdiň. Aýdy beriň, näme kömek? Joram ayağını burukturdy. Lukman kömegine mätäç. Toparmyza habar edip bilemzo. Oğrumyzy ýetirdik. Bolýa, häzir gelýänmin. Siz? Men neme? Ýogsa da meň adym Maksat. Menem Gülmehrem. Siz asıl beýle zatlarym ýasaýaňyzmy? Ay hova. Şeýle diýseňem bolýa. Ne görüşüňiz ýalyla? Siz meni gaty geň alyrdyňyz. Siz bärleri ne edip düşdüňiz? Maksat! Mihmanlar geldi. Gel. Gülmehrem, sen bärdemidin? Birä seni gözläp ýördük. Sen bärlere bilet ýalla. Salamu aleykum. Hoş geldiňiz. Salam. Biz sanly ulgamy durmuşa ornaşdyrmak boýunça alma toparyň işgärleri. Men adym Şemşat. Bular biziň hünärmenlerimiz. Nazar Perman. Siz Gülmehrem bilen tanışmy? Ýaňy tanışdyk. Örenşat. Geçin, men tankada çay goýaýyn. Alad etmeň. Oň arada bolmaz. Gelen mihman çaýsy gaýtaryp bolmaz. Gelin. Geçin. Sizde Allah'a zehin var. Ýokary bilim almak isleýän dokmy? Isleýän. Ýöne häzirlikçe kakamy kömek edýän. Atxanaň işleri maňsat del. Jigimem ýaş. Kakamy ýeke goýmaýyn diýen. Biz siziň ýaly zehinleň gözlegünni. Zehiniňizi, işiňizi kämil dowam etmek isleseňiz, ine biziň salgymyz. Sag bolun. Men pikir edip görürüm. Men garşy däl oglum. Ýedi ölçäp bir kesipdiler. Ölçör seljer, meýilnamaň takykly. Iň esasam ýüregiňi diňle. Kakan pahyryňam
arzu hayalları känni. On gyzygyny men senne görýän. Men sen bärde ýeke goýup gidip bilmene kaka. Onsoňam atlaram mara. Ona eýlik bolýamsyň. Ana jigin boýy ýetdi. Atxanaňam 2 bol pötdüsünem gelerdi. Sen o zatlar gaýry etme oğlum. Şäher. Onu da paýtagt durmuşy. Ol başga dünýädir. Olu ýollar. Şatlyk. Senin tem ýatmakmy jigim? Yok, okuyum gelmedi. Biraz kitap okuyayım dedim. Wagtyny ýatda diýinçiň al. Gije ukyň kadar bolmasa, günnüz işçäňliň bolmaz. Bolýa ağam. Häzir yatar. Menem erter gidip barýam. Şähere mi? Hawa, Neçe wagtlyk? bilemok. Men sensiz näderin? O näle ederin? Senin ne ýigit çykdyň, kakama ýardamçy bolarsyň. Atxanada ýeçilik edersiň. Enjamlara bir zat bolsa näme? Ustahanyny senki bir alajyny taparsyň da. Men o ýere barman. Olamçy. Men o ýere barsam, ýüregiňi sorda. Hay jigimja. Men ömürlük demoga. Geler dururna. Sen esasy kakama meň ýoklugyny bildiräýme. Utandyraýmagyn. Utanırman ağam. Berekella jigim, berekella. Ana nyan sana. Salam Gülmehrem. Sen? Salam maksat. Ymykly geldiňizmi? Hawa, şey diýdiňem bolýa. Şemşad Amanowna begener. Ýörüň ýeşotona baraýalyň. Ýörüň onda. Bolýa. Hoş gördük. Çay içeňizmi ya kofe? Sağ olun. Mümkün olsa işe başlamak istedim. Näçe çalt bolsa şonça gowy. Resmi namalaňyz ýanyňyzdamy? Hawa. Yanımda. Ören gowy. Onna Gülmehrem sizi işgärler bölümine elter. Soň hojuluk müdürimiziň ýanyna barsaňyz, ol size ýaşamaga otaw berer. Sağ olun. Sağ olun Şemşad Amanowna. Yerleşi beriň, girişi beriň. İlki 6 ay taýýarlyk okumudy geçersiňiz. Öňümizde amalaşdyrmaly bir näçe innowasion taslamalarymyz bar. Siziň kömegiňizde bil baglaýar. Sağ olun Şemşad Amanowna. Ynamyňyzy ödemek üçin ihlasym gaýgyrman. Üstünlük arzu edýän. Bolýa sağ olun Şemşad Amanowna. Maksat sizden ulu atışlara garaşýas. Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Maksat. Sana aýtmak isleýän zadym bar. Aýt Gülmehrem, diňleýän. Dağda bolan hadisede sen maňa kömek edipdiň. Ýagşylygyny unutmadym. Dogrusu şo wagt ne adyň sorapdyryn, ne de bir sağ bolsyn aýdypdyryn. Sen o wagt sağ bolsun aýtja hally däliň. Onsoň bärde gaty görür ýaldat ýok. Men ýerime kim bolan bolsa da şey derdi. Bolýa, sağ ol. Kömek gerek bolsa arkaýyna aýdyp bilersiň. Bolýa. Men şo togda bolýan. Bolýa, sağ olun.
Yero beyik oylap tapıcı. Hoş geldin. Yalnızmasam maksat bolmaly. Hova. Menem yanlışmasam siz nazar bolmaly. Edilödi. Bu yerler sen atxanandan has kämildir. Öwrenşýänçäň gaty kösenämesin. Öwrenş bilseň diýhäli. Ihlasam rahat diýipdirler. Ýolu doktor. Görürs nisip edenin. Sağ ol. Näme beýle başagay? Bu taslama nerden çykdy? Maýsaň taslamasy. Şu taslamany jemlemek üçin nano tehnologiýal mikrosхемanyň formulasy gerek. Şonu tapamdyk. Hani şunu meni martynyş görüň. Ýoksa da sen öz taslamaňy ne etdiň? Ertirime hasabat ýygnygy? Men taslamam taýyn. Nazar Ataýyç. Siziň täze taslamaňyz bilen biziň feljer topormyz tanışdy. Olan gelen netijesini men häzir şu ýygnaga gatnaşýanlaryň dykkatyna ýetireýin. Siziň täze taslamaňyzda bir täzeçiligiň, döwrewaplygyň, derwaýatlygyň ýoklugy sebäpli siziň taslamaňyz biziň feljer topormyzy kanagatlandyrmady. Bağışlan ýöne men Siz men bağışlan. Feljer toporunyň gelen netijesi gutornukludur. Biz size täze döwrewap taslamалary işläp düzmegi maslahat berýäs. Adamlar, inniki hasabat ýygnagymyza 3 ay bar. Eger inniki ýygnakda netijeler kanagatlandyrmasa, onda käbir hünärmenlerimiz bilen şertnamalarymyzy
yatırmaly bolýas. Gynansagan. Ýöne bu ýygnakda biziň 2 sany ýaş hünärmenlerimizin işleri bizi kanagatlandyrdy. Olar ne? Maksat Annamradow bilen Gülmehrem Meredova. Ýaşlar, biz size işleriňizde ulu üstünlükler arzu edýäs. Size anamyz ulur. Oturaýyn. Adamlar, döwür çat depkimden ösýär. Döwür bilen den gadam basmaly. Täze innowasion açyşlar etmek biziň esasy borjumyzdyr. Onu näme adamlar? Şu günlükçe ýygnamyzy geçirip gutarýas. Siziň hemmeňize işleriňizde üstünlük arzu edýäs. Hoş sag bolun, güdüberiň. Maksat üstünlüğün bilen gutlayan, gysga wagtyň içinde gowy netijeler görkezdiň. Sag bolun, size mutlaýan. Taslamaňyzdan haladym. Sag bol. Gülmehrem, mümkin bolsa şu gün size öýüňizi guradaýyn. Bolýa. Senin men taslamam maradak pikiriň aýdarsyň da. Bolýa. Sana näçe gede gaýtdym. Çynlyky çemelesäý şol işiňi diýip. Näme? Näme? Köşeçden oku. Täze taslama taparsyň da. Täze taslama? 3 aýdanmy? He? Bolmajak zat. Ay özüň bilen. Men käbir aýtmak. Begeni verin. Şahatlanı verin. Tek görürsünüz kimin kimdeni. Orta mektepde 8-nji sınıfda okuýakam ders bätleşini etdim paýtagtymda. Göre, gyýyska wagtyň içinde diýsem özü görüpdir. Ak şeherimiz gün saýyn özgörýär. Yine 5 ýyl, 10 ýyl, pikir etgör 50 ýyl näýil bolar. Bu gödöne getirip bolmajak ajaýyplyk. Mundan 50 ýyl öň. Adamlar paýtagtymyzyň şeýle owadan şeher boljagyny gödöne getirenem nälerler. Gülmehrem, bu döwürlüň serweri. Dogry aýdýan maksat. Indi men gaýdaýyn, gijikmäýin. Şu ýoldan geçsem öýüme barýam. Bolýa, sagaman bar. Sag ol. Gülmehrem, ýekije soragyň bar. Dinleýän. Bu nuarada näme aýtyp bilersiň? Günwarada How, mun näme sorady? pikiriňi bilesim gelýär. Onu aýdaýyn. Gün golaylaşdygyňça ýakar. Daşlaşdygyňça da onsuz ýaşaýyş mümkin näl. Pikirime şeýle. Ýöne barbyr düşünmedim. Gülmehrem, siz men üçin gülsüňiz. Sizden daşlaşdygymça men aňzakda galýar. Ýakynlaşdygymça ýakyp ýandyryp barýaňyz. Maksat. Nämeler diýip dursun? Indi Gülmehrem men hakda näme pikir eder? Salamu aleyküm ya şulu. Wa aleyküm.
Salam. Arma verin. Salam gıydılar. Salam. Maysa, Gül Mehrem gelmedi mi? Ýerdene geldi. Ýöne soň iş tejribeligine gitdi. Bolya. Mundan 50 ýyl adamlar paýtagtymyzyň şeýle owdan şäher boljagyny gözüňe getirenem däldirler. Maksat armada. Bar bol. Nazar gowmy. Ganimat. Günörtanlyk naharyna gitsek kämi? Yok yok. İstem yok. Näme beýle başagy görnýär? Täze taslamaň üstünde işleýän. Täze taslama? O hasabat ýygnagyna görkeden taslamaňmy? Yok. Düýünden başga taslama. O nähili? O nähil taslama? Bağışla. Entek doğal amala aşıryansam gizliğin saklayacak bolyan. Şeýle mi? Düşnükli. Maysa mümkün mi? İşten açık olsun. Sağ ol. Elbette geç otur. Maysa. Sen nanoteknologiýaly mikroskemany gözläp berdiňmi? Owa. Ýöne o men üçin el yeterliler. Arzuwum arzuw bolup galaýmasa. Al şunu. Bu näme? Aç, görürsün. Nazar, bu şu mikroskema ahry. Hawa. Oýunny senki. Çynňmy? Hawa çynym. Nazar, sağ ol. Men sen bu ýaşylygyny nädip izne gaýtararkam? Maysa, O? senden bir haýyşdym ba. Näme gaýş? Yalan sözlemeli mi? Başka lazım yok. O erwede oglana bolmaly. Yer bolya. Ana, ödem gelýär. An gayrat et. İşten açık bolsun Maysa. Sağ ol. Näme täzelik? Bir täzelik mäwa? Senden o barada maslahat soraýyn diýip berdim. Näme maslahat? Elbetde. Maksat maňa söz aýtdy. Maksat? O hünärmenimiz bar-a? Sen pikiriňçe o nähil oglanka?
Ýöne ente oňa belli bir jogabyny aýtmadym. Nämesim kam? Men bilmedim Maysa. Ay borda. Görürse. Men turayın. Ýeke galar ýa diýme? Biraz işlemmi? Yo arkaýyňdy ber. Demek. Sen hakdagy pikirlem yalan çykdy. Gör. Adamyň daşky keşfi. Ödüni alyp barşy. Nähil Allah çwalýar. Salam Kerim Jumabayeviç. Salam. Aýdy beriň näme hyzmat? Şo oturan ýigit nähil edebiýatlar bilen gyzyklanýar, şonu biläjekdim. Bolýar. Innowasion enjamlarda emeli intellekt ornaşdyrmak temasyna edebiýatlar alypdyr. Düşnükli. Sağ olun. Sağ olun. Şahatlyk oğlum. Men şähere barýan. Atgananam saňa tapşyrýan. Agşama seni geljek bol. Sargajak dadyň barmy? Bar kaka, getirermin. Getirer. Aýt. Ağamı getiray kaka. Men saňa düşünýän oğlum, gaýrat et. Gayrat etjega bolýan ýöne ýüregim ysýady. Bilýän oğlum. Bilýän. Ağa diýmek, meňdeş belent dağı diýmek. Hä diýmen gelir awra ýülen. Ağaň beýik arzulary, aýdyn maksatlary bar. Menne de bar arzu. Meňne arzum hasap alınmalymy? Hey oğlum. Sen ne gepeken? Men gideyin onno. İrak gidip İrak geleyin. Atlara göz kulak bolun. Kaka, ağam görürmün. Bilmedim. Barıp saňlaşyp görürüm. Eger işinden boş bolsa, görüşeriz. Görüşden ağama bir haýyşym bar. O ne gaýyş? Şäherden gaýdanna ýeke gaýtmaýsyn. O ne ýeke gaýtmasyn? Kurtaň içinde gelinejemem alyp gaýdaýsyn. Sen mara oğlum. İşsiz otursan edil. Eňeňe jan kaklanýar. Hani bar işin bilen ol. Bor kaka. Gülmehrem, menne täzelik ba. Täze taslamaň sünni işleýän. Ýakyn wagtda jemlärin. Gutlayan. Gülmehrem, bu taslama ikimiziň arzumyzdan göz açarly. Eger göreýin diýsen, Başlan. Men siz bilen baglayan hiç zadyň ýokdugyny ýatladaýyn. Gülmehrem, men bilen beýtip gürleşary men näme edipdirin? Men sen formulaňda mysal üçin näl? Gülmehrem, eger ogun akşam pek rökten aýdarlar. Pek? Sana berekella diýmeli. Sen bu aktyorçuluk ustaatlygyň bilen teatrın sahnasyny oýnamaly. Kino düşmeli adam. Men sana düşünjeli gyzdyr öýdýädim.
Ýöne sen bu sözden ne hak? Dogry. Sen men duýgulam kabul etmän bilersiň. Ýöne depeleme hakyň ýokdur. Sen ne bam o hak? Men sen duýgulaň depeledim. Dağı ne ettin? Näme diýjek bolýar? Açygyrak gurlasana. Açık gurlayınmy? Maysanı bir ağlayma. O kuş bolup uçup ýör. Oň bir kanatlaryny gyrma. Näme? Sen nämeler diýip dursun? Maysaň näme dahly var bu ýerde? Bilmedik siren bolmasana. Haçan açelyny girecek maysa söz aýdanyňy. Nerden çykdy o gurrun? Kim diýär onu? Men näme? Soň eläýär. Saklanmaysa. Men sana hey bir artykmış söz aýdypmydym? Maksat sen meni bağışla men. Yeter. Haýyş edýän. Uzaltma. Şuurlukça artık bilen yetti. Niyetin nämedi Maysa? Gülmehrem. Men hemme zat Agara galma. Men eýýäm hemmesine düşündüm. Nazar. Senden bana hiç tat gerekler. Näçin beýle? Sen meni arzu etmeýädiňmi? Iki gün eneme hasawat ýygnagy. Maňa inni barbyr maksat bilen Gülmehremiň öňüne ýüzüm galmady. Yalan açyga çykdy. Näme? Sen nämeler diýip dursun? Korkma. Sen adyň beremem. Ýöne, men bir zada anyk göz ýetirdim. Olar bir-birini söýýär. Sen o iki ýüregiň arasynda serket bolup bilmejeňem aýdaýyn. Ente garaş beriň. Görersiňiz kimdigini. Görersiňiz. Maksat Gülmehrem. men ötünç soramana geldim. Bir yerde ötünç sorman gerek yok. Kemme dat Gülýaly? Ertiri men hasawat ýagnagy. Göwn kinel barmaýaly. Mende hiç ilkine yok. Sana bir daha aýdaýynmy? Men öz soraglarıma jogap tapdym. O nähili? Gaharyň mehriňe. Gawanjaňlygyň bolsa söýgüňe şaýat boldy. Gülmehrem. Men sana olan duýgularymı hiç wagt şuhlanma. Ine. Şulum sana. Sağ ol. Bolýa. Onda men gaýdaýyn. Bolýa. Sana man bar. Maksat
Men öýüme uğratmadymyň? Yok. Özün qaydy ber. Gülmehrem. Değişýänle. Beýdem inanjaňlygyna ağlanyberme. Assalamu alaykum ýaşuly. Wa aleykum esselam inim. Gelen öwlet diýipdirler. Gel. Soraşyň ýaşuly. Öýçerler saglykmydyr? Saglyk amanlykmy? Şükür. Özüňizem gowmy. Mene ýaşul tanan nälsiňiz? Bağışlardın da enim, tanamadım. Men maksadyň işleşi. Ha? Bili işleýäs. Ay berekella. Adymam Çary. Ha, Çarjan. Maksat gowman soň. İşläp görmi? Kösönüp görünäler därne. Gepem şonu da ýaşuly. O nämen gepi? Ben sabrym syynap durmada aýtjak bolsam. Ýaşuly. Siz bir köpü gören adam. Men size aýtmaly zatlanma. Ýöne aramyzda galsyn. Maksat men geleni bilmesin. O nämen gepi? Aýt da. O bir topor bergetdi. İşine soğuk sala garaya. Bir gyzyň ýyzyna düşýär. Özüňi saklaýmasaňyz soň gaty giç bolar. Men ka aýtmak ýaşuly. Sağ olun. Minnettar. Özüm oňulen gurlaşar. Menden bir aýyp kin etme wuri. Maksady gowuran üçin, silan üçin aýdýar. Sağ olun. Ýyllyk sygymy diýip maddanyň berilen mukdarynyň bir kelbine gyzdyrmak üçin gerek bolan ýyllyk aýdylýar. Salam Kerim Jumaýew, mümkinmi? Gelin. Kerim Jumaýew, men Agdybirlik Tilsimaty karhanasynyň işgäri. Ertir biziň hünärmenlerimiziň innowasion taslamalaryny seljeriş hasabat ýygynagy. Sizem şo ýygynaga seljeriş toporuny syýynçy hökmünde gelmeňizi haýyş edip çakylyk ýolladylar. Bolýa. Hökmen bararyn. Bolýa, sağ bolun. Sağ olun. Maksat, sen hey ala deden ok bolen. Men taslamam taýyn. Onsoňam bu taslamam seljaş toporunyň geçirdim. Tender ýarşyna gatnaşjagyna berk inanýan. Näme hakda bu taslama? Bilersiň Gülmehrem. Entek hiç kim bilen ok. Alo. Oh. Şatlyk senmi jigim? Kakam? Näme? Lukman çağırdyňyzmy? Bolýa. Baryan jigim, baryan. Bolýa. Maksat saglykmy? Näme habar? Kakam yaran ok diýe. Barmasam bolan ok. Maksat, hasabat ýygnagyna 1 sagat galdy. Sen gitsen şertnamany ýatyrarlar. Ýygnak ýadymy düşen ok şu wagt. Ýöne
arzuňa da bir adım alanna. Ne arzumy, ne söýgüm oň deňinde goýup bilmem. Maksat. Maksat. Bu taslama Mehriban arkadamyzyň sanly ulgam durmuşy ornaşdyrmak goýunça alyp barýan beýi işlerinden göz başarly. Men bu taslamany Seýrana diýip atlandyrdym. Bu programma Emil Aň kömegi bilen dünýäniň islenlik künjeginiň geljekdäki ösüşini, şo döwletiň ykdysady we meden ösüşini gözegine tutup bir näçe sekundlaryň içinde suratlandyryp berýär. Biz häzir paýtagtymyzyň 2030-njy ýyla çelli nähil derejede özgörjekdigine tomaşa edelik.
Yoldaş Nazar Recepov. Size bir sowalim var. Şu taslama üstünde işleğinizde hayse edebiyatlardan peydalandınız? Oň üçin kän kitaplary okulandyr. Haýsy birini sanaýyn? Düşünükli. Menne başka sorak yok. Kerim Jumaýewiç. Nazar. Üstünlükleň bilen gutlaýan. Sag bolun. Gelin geçin oturuň. Geçen hasabat ýygnygynda men sana bir sowal beripdim. Şoň jogabyny biläýin keldim. Neme? Men Düşünükli. Ine men şu edebiyatları getirdim. Ine bir şan şöhrada yetiren taslaman ödünü ine şiyordu. Bolonuna göre okap özleştirip koy. Ay, kaka. Can kaka, beýtmäýsene. Özüň düýünçe keselhanadan geldiňe. Wah oğlum, men saglygymam şu atlaň arasynda şatlygymam. Bolýa kaka. Gaýrat et, özüňe bir agram salaýma. Bolýa. Nazar. Sen nerden hem işleýän? Maksat, men senden ötünç soramağa geldim. Ötünç? O ne üçün? Olar sana garaşýarlar. Geňlik gerek. Giňlik gerek. Kerim ağa, hoş geldiňiz. Men sana bir sowadym var. O ne el sowat? Be. Suratdaky menmi? Yok. Ba ataň anamrat bile men sowradym. Kaka. Men şo ýyllar uçadym melýär. Uçuvermeli oğlum.
uçu vermeli.